Mağtumaladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetinde şu ýyl 1879 talip okuwlaryny tamamlaýar. 1-nji iýulna Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerini jemleýiji döwlet synaglary başlandy. Uçurumlar üçin synaklaryň başlananlygyny ilkinji bolup Mağtumaladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetinde eglan etdi. Şu ýyl uniwersitetde 30-dan gowrak taýýarlyk ugrunu öz içine alýan hüner, bakalavr we magistr maksatnamalary boýunça jemi 1879 talip okuwlaryny üstünlükli tamamlaýar. Her bir uçurum üçin deň we amatly şertler döretmek maksady bilen uniwersitetde jemleýiji döwlet synaklaryny geçirýän 21 topor iş alyp barar. Bu toporlara Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň alymlary, ilmi işgärleri, puwdoklaryň ilmi barlyk institutlarynyň wekilleri, degişli ministrlikleriň we puwdok edaralarynyň öňdebarjy hünärmenleri, şeýle hem ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň professor muallimlary ýol başçylyk eder. Ýokary okuw mektebiniň bellemegine görä, geljek hünärmenleriň taýýarlygy, milli bilim maksatnamalarynyň we ösüş strategiýalarynyň ileri tutulýan wezipelerine laýyklykda amala aşyrly. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutma.